Salam hormatly ildeşler. Bugün 29-y sagat 7, 8-iň ýary. Düýn mitingden soň men ýagdaý bolanok, ýadaw geldik hemmämiz. Şoňa bugün iräk turup birazjyk size düýnki bolan ýagdaýy neme gürrüň edip berjek bolýan. Rusça gürlemeýän sebäbi Ýene-de ony terjime etmeli, şonuň üçin başardygymdan gürrüň bereýin, ýalňyş gürlesem bagyşlarsyňyz. Düýn sagat on birde biz Waşingtona bardyk. Maşyndan düşdügem bizi polisiýa işgärleri garşylady. Elimize bermeli zatlary berişdirdiler. Gürrüň etdik birazjyk, düşündirdiler nähili, näme ýagdaý, nätmeli. Soňra biz polisiýa bilen gürleşip, ilçihana tarap ýöredik. Ilçihana barandan soň biziň bir-iki sany ildeşlerimiz gelen, olar bilen oturyp gürrüň etdik. Şu ýaňky düýn goýan wideom bar, kiçiräk şu aşakda ilçihananyň kabulhanasy diýen ýerde. O, o doganymyz şu taýdan men sprawka alyp gitdim, şu taýda bizi kabul etdiler, şu taýda biziň halkymyzy kabul edýärler diýdi. Soňra men aşaga düşdüm. Aşaga düşsem görer ýaly däl, wideo goýuldy, görensiňiz. Neme, zeň bas, zeň basyp ýatyr. Reşotkalar, nawerno, şu alandan bäri olar boýalanok. Özem aşakda podwal diýilýär, basement diýilýär bärde podwalda kabulhanasy bar eken. Menä hiç haçan baryp görmedim. Ýöne şo taýda giren adamlar bar. Olar gürrüň berýär. Ýaňky kiçiräk bir otag, şo otagda kabul edýärler. Soňam hajathanasam görer ýaly däl, obşežitiňkidenem beter diýýär. Sebäbi ýaňky aňyrdaky ilçi we oturan işgärler özlerini hiçem hormat etmeýärler. Hormat etmeýärler. Nähili hapa ýerde işleseler-de, olara tapawudy ýok. Sebäbi pul gelip dur i их это ustраивает. Olara kanagatlandyrýar bu zatlar. Görer ýaly däl, gapylary hapa. Nemeler şo taýdan adam girip çykýar diýip menä hiç haçan oýlanmasdymam. Soňra ýokary çykdym, ýokarda ýaňky biziň gerbimiz asykly dur. Gerbde näme çekilen, näme şekil bar, hiç zat görünmeýär. Diwarlaram çaň bolup ýatyr. Ana şu wideoda-da görünip dur gapdalymyzda. Po-moýemu Slowakiýanyň posolstwasy barmy, häzir hiç ili Gresiýa ýadymda ýok. Şo taýda azjyk ujundan görülipdir. Menem biraz almaly ekenim şo tak almadym-da, sebäbi telefonlary ýygnalmaly diýen gürrüň boldy. Hiç kim telefona ünüsini bermesin, hemme ünüs mitinge bolsun diýeni üçin menem telefony çykaryp kän neme etmedim, sýomka etmedim, surata düşürmedim. Ýaňky şo gapdaldaky posolstwalaryň öňlerini görseňiz güller açylyp dur, arassa, owadan. Ana biziňki görüşiňiz ýaly hiç zat, gül zat ýok, şo ýaňky agaçlar aňyrda nemeň aşagynda, aýnaň aşagynda gurap ýatan agaçlar ýykylyp ýatyr. Hiç kim seredenok. Elbetde şolar üçin pul pul harçlanýar, geçirilýär. Şo zatlara seredilmeli. Biziňkilere gerek däl, sebäbi o ýere hiç kim barmaýar. Biziň ilçihanamyz bilen hiç kimiň işi ýok. Şo ýaňky başga döwletleriň döwletleriňki ýaly myhman barmaýar. Menä şu näçe ilçihanalara bardym. Biziň dostlarymyz bilen, biziň doganlarymyz bilen SNG-den, ýaňky Täjigistana, özbek doganlarymyza, azerbaýjanlara, türklere girseň, prosta şu göwnüň, göwnüň açylyp gidýär-de, nähili owadan, nähili arassa. Sebäbi olara postoýanno myhman gelýär. Olar myhmansöýer. Biziňkilere myhmanam gerek däl, hiç zat gerek däl. Etmeli işini özlerinem hormat etmän podwalda, şo ýerde kabulhanada adamlary kabul edýärler, sprawka berýärler. Wapşe ilçihana näme gerek men hiç hiç düşünmedim sebäbi bularyň alyp baran işi ýok. Meni 16 ýyldan bäri şu taýda 18 ýyldan bäri diýe şu ýaňky neme işleýämişin ilçimiz men ony hiçem görmedim. Hiçem görmedim. Bizde näçe sowmestno birleşik baýramçylyklar boldy, Täze ýyl, Nawruz, Gurban baýramlar. Biz gatnaşdyk, türkmenler gatnaşdyk, ýaňky biziň neme doganlarymyz bilen başga respublikalaryň ýöne çagyryldy, çagyryldy, telefon etdik, ýazyň diýdi, ýazdyk. Hiç hili, hiç haçan bir adam gatnaşmady. Hiçem adam bilen bular adam hasabynda görenok türkmenleri da. Ýöne türkmeniň kimdigini bilmeýär bular. Özi türkmen bolubam. Sebäbi bularyň gözüni pul tutan. Näme gerek? Pul gelip duran, aýlyk gelip duran. Näme gerek bu ilçi? Näme üçin 18 ýyldan bäri bärde otyr? Bir gezegem toplamaýar halky. Toplap oturyp, gürrüň edip, onýaly zat ýok. Şo şoň ýaly hem ana bu ondaky Aýsoltan Töräýewna bir-iki gezek boldy, ýo bolmady diýmeýän. Bir gezek biz Magtymgulyň nämesine bardyk, gününe bardyk. Bir 20 adam bolup şo taýda geçdi. Soňra bir iki iki gezegem nämede oturdyk. Bir bir gezek, iki gezek, iki gezek diýsemmikam. Iki gezegem ýalňyşarynmy diýen bir gezek oturdyk suratlaram bar mende. Awa. Başga wagtda hiç haçan bularyň görmeýäňem, telefon etseňde tapylmaýar bular. Näme gerek? O onda näme gerek bize? Hiç hili ýana kömegi ýok. Menä jaň etdim şu ýanky nemeden soň ildeşlerimiz bilen bir konteýner gumanitarny pomoş ugratjak diýip jaň etdim. Men diýdim posolstwa jaň etdim. Men diýdim şun ýaly şun ýaly Biziň hiç hili informasiýamyz ýok. Nirden nirden tapýaňyz bu gürrüňi diýýär-de, şu ýaňky şemal boldy, gaty adamlar öý jaýyny ýitirdi. Hawa. Ýöne düşünýän, olara-da aňyrdan, ýokardan şon ýaly buýruk gelýändir-dä. Ýöne barybirem bir azjyk halka Halka seretmeli, ilçihana diýen zat o başga biri üçin däl, o şu halk nirde bolsa şolar bilen bolmaly. Ýok, bir gezegem görülmedi. Ýaňky jaýa diýjek zadym şu oturan ilçimiz, ilçimiziň jaýy diýe, şu öz-özüne tabşyrýar, öz hökmedimize şun ýaly diýip eşitdim, bilemok, ýalňyşmagymam mümkin, ýöne şu posolstwany alyp, şu jaýy-da tabşyrýar. Alan jaýam prosto newozmojno. Prosto görer ýaly däl. Menä içine girmedim, daşyndan uje ýetik görülen görünşimiz. Soňra ýaňky onda men häzir birinji bölümi gutarýan, ikinji bölüme geçýän. Şto soň kyn kyn bolýar geçirmek telefondan telefona.